Mehriban ileşler. Aşgabat Bahar Kino Festivalimiz sinleýişiňiz ýaly dawraly ýagdaýda dowam edýär. Anha bugünüm şu ýerde görýän 10 sany filmiňizde siz ýagny tomoşaçylar tarapyndan seslerilip Aşgabat Kino Teatryna şu filmleriň jemi, ýa-ni sesleriň jemi aýyň 23-nü tomoşaçylar tarapyndan saýlanan filmiň ýeňijisi bolar. Şoň üçin hormat tomoşaçylar dawramyz dowam edýär. Biz bolsaýar ýigitler bilen içinden biziň mehriban mihmanlarymyzyň aýtjak ýürek buýsançlary bilen dowam eder. Hemem äkli 10 sany filmi bilelikde tomoşa eder. Taýýar bolsaňyz başladyk. Festival hakynda aýtsam, şular ýaly açylış dawratyna men çağlykdan ömür boýu arzuw etdim, şoňa gatnaşdym diýip. Şu açylış dawraty şeýle ütgeşik boldy da biz üçin. Öz filmiňe özüň ses berseň näkilegräk duýgular başdan geçirilýär? Ýa bir hili özüňe ýeňillik töredýän ýalymy? Yo, hiç dine de berjek etmene. Hiç dine? Yo. Kino festival näme? Oglanlar. Şu başlanyň. Ýerkim öz aladysy bilen. Gidaýyn da işiňiz bilen olaýyn. Идёкме? Меня радует то, что в конкурсе участвует несколько наших фаворитов, и я сейчас в большом замешательстве, за кого отдать голос. Haýsy filme ses berdiňiz diýip biljekler. Has halan filmi. Men has halan filmim etşi döwür bilen döwürdeş adamron aktyor. Men özüm artistligim sebäpli şoňa ses berdim da men. Siz ýekeje adama ses bermeliýär. Biz nädip ýekeje adama ses bermeli? Siziň özüňiz 10 sany keriňiz bir ses bereňiz de bolýar. Ýok, olam bolmaýar. Meniň kakam aktyor. Kaka we ogul. Üçde de ses berýär menden. И они в целом говоря, молодцы и режиссеры, и актеры. Yarısından köpüsü benim için отличный onat edilen filmler. Ihlasady. Senem bir öz pikirini aýdyp ber. Dinleýämez. Şuwa festivaly. Belledim. Sebäbi özüme ýakyn bolan soňmy aktyor. Men kakam diyen film. Gıycağız. Kakat ölen. Onun yine bir son ýaly film. Adiyatında da Kaka we ogul. Kakası sirkaç statlı işleýär. Ogly ana kakatı oglu hawa. İki tane anasın, iki tane gow film. Hawa meniň kakam. И пожарный. Каты гоwy доýdaraty. Все 10 фильмов были очень интересны, их же не просто так отбирали члены жюри на этот кинофестиваль. Актер, если мое мнение, что можно из этого что-то сделать. Hormat tomoşaçylar, ene şu çykyp duran mehmanlardan biz öz pikirlerini bilip otur. Haýsy film gowy bolupdyr, haýsy film halapdyrlar. Sanatlar distetsin. Hawa näli haýsy film halady, haýsy film. Birinji hemme gatnaşan gutlaýan. Hemmesine hem malatsy, hemmese malatsy. Kim gatnaşa, kim görýär da başsan ýekizim başsan.